Ine. Anha. Ey, lakgy. Haw. Şu men diýen diýäňizmi şu? Anha diýen düýämiz şul. Hawa. Ha özem bara täzepde süýde durdy çal. Çal, hawa. Çal, hawa. Ana günde bara irden bir çal alarsyň. Hawa. Agşamam bir çal tutarsyň. Süýdün al. Hawa. Aý şu düýe maly, dünýe malym diýýän. Ýok. Aljak bolsaň ana şu düýäni sypdyrma. Sypdyrma. Özem bara birinjisi köşegi. Dur, birinji köşegim şu. Birinjisi köşegi. Ýok, onda näme üçin sen bara bize çal içmäne barýaň-eý? Haýsy? Bize çal içmäne barýaň. Abi täzelikde köpeldi-dä. Ha, täze. Ýokdy, bot, ýaňy ýakyn botlady bu. Botlady. Onuň bara ondan alanda men nyrh meselesinden bara kakamyň özi maslahatlaşsyn. Ýöne men bara şu düýäni bara saklasaňyz ökünmersiňiz. Bu şu düýäni taryp etmäge söz gerek, görmäge göz gerek. Akylly, asylly, edepli, köşegi terbiýeli. Hawa. Gözlerine seret gözlerine. Pyýala göz. Pyýala göz. Gaşlaryna seret, kirpiklerine seret. Ok ýaly kirpikleri. Şeýle bir asylly janawar. Şeýle bir akylly janawar. Ha, göwnüňize çiglik gitse, göni yzyna getiräýiň. Aý, golaý barma depäýme. Ana kakamyň özem belýär. Görüşdiriň, oglan çiglik görüp. Sypdyrma. Sypdyrma. Boldy, boldy. Sypdyrma. Ha, oglanlar. Ana, salam aleyküm. Kaka. Ýagdaýlar. Bulara alarman kaka. Salam aleyküm çagalar. Sen haşymdan başga düýe size ýaramaz. Eneň gowy gowy düýemsi. Näçinji köşek? Hä, bu ikinji köşekdir oglum. Arkaýyn alybergin. Hawa, ikinji köşek. Çara Çara. Hä. Näme boldy? Ýaňy birinji köşek. Hawa, ogluň lakgy birinji köşek diýdi. Birinji köşek maýa. Bu beýleki ikinji. Birinji köşek diýip ýalňyşandyr meň düýäm kän ana o taýda-da düýe bar. Bir bu-da bir düýäm meň. Hawa. Hawa. Ýalňyşandyr. Hawa. Şony bir seretişdir, gör-ä. Gör, gör indi seret. Ýok, köşegini alaýsak näme köşegini? Häsiýetli mal, häsiýetli mal. Köşegini alaýsak näme? Enesini bilenmeden köşegi berip bol, goýberip bolmaz. Ýok, köşeginem gerek bolsa aýra satyp bilýäs. Aýra, aýra alaýalymy? Ony aýra Süýtden çykanok a kakam sen ol. A çykar bular alýança, äkitýänçä çykar da O sürüde-de ýene on-ýigrimi sany düýe bar. Bar, bar. Ýöne bar şula şulaň göwnüne ýarar diýip bir bar. Sypdyrma agam, sypdyrma. Ýörite alyp geldim. Dünýe maly. Hawa. Aý galandan Ýa dogry. Çara aga, Mal bolýar. edinjek bolsaň Çara al. aga. Çara aga, düşündim men. Hä. Oglanlar, göwnüňiz ýetdimi şu mala? Aý, men erbet görmedim. Ola. Seňki nätdi seňki? Gowy, gowy. Sen gowy diýip aňyrda dursuň, bärik gel sen. Ýermen malla sen janawar iýip otyr. Çara aga, Mal bolýar. edinjek bolsaň sypdyrma. Köşegini satjakmy? Köşegini aýratyn. Aýratyn. Bolýa köşeginem sataýarys aýratyn. Köşegini boldy-da. Köşegini alaly. Başga näçe sany düýäň bar? Düýe kän aňyrda bir sürü düýäm bar hala. Şo bir sürü düýäň hemmesiniň köşegini alýaň sonda. Ýa hemmesini beýle haw hemmesiniň köşegini diýme haw şuň köşegini bereýin ondan eýlekileri enesi bilen al aljak bolsaň. Ýok. Diňe köşek ýaş. Haw ýaş. Ýok köşeginiň ýeke özüni äkitseň ýöne hezil bermez böwürer durar. Haw ola seretme kyn bolar. Eee eje diýer durar al. Şoň üçin enesini bile al aljak bol kaka beýtmesene ony geçenem gördüň-ä. Haw aljakmy? Äkitdi-de soňam enesi almyň böwürip durdy bir ýerine Şo şo şo. Ýok ýaňky böwürer duran baransoň diýen dogrumy? Böwürer öwrenişençä böwürer Balasyn bagyryplar bögürmeýän bolarmy diýä. Aljak bolsaň enesini bile al ony näme etjek ony? Bölek bıçak. Maslahatlaşaly ýör. Maslahatlaşaly. Sara bärik. Maslahatlaşaň bar. Gowşy maslahat ediň ýöne gowşy maslahat ediň. Sara! Sara! Biz ine maslahatlaşdyk. Maslahat etdiňizmi? Hawa, maslahatlaşdyk. Nähili? Tüweleme düýäňiz gowy. Göwnümiz ýetdi. Hawa, oglanlaram söz ýok düýä. Hawa, hawa. Aý biz aslynda satasymyz Özüm ýuwaş mal diýibem aýtdylar. Öwgüsi ýetdi şu düýäň. Hawa, tüweleme. Ine özüňiz ýaly, ine ogluňyz ýaly tüweleme hemme zat gowy eken düýäň. Gowudyr, gowudyr. Şu biz maslahatlaşdykda bir pikirimizi jemläp, hemme düýäň öz Köşeklerini alaýsak diýýär. Köşeklerini. Ola bolmaz inim, bolmaz. O näme üçin bolmaz ow çaga? Men hemme diýen köşegini berip bilmen ýa köşek. Onda bizem çalsyz galýas o näme bolsa. Enesi bilen alsaň a ynha düýe. Hawa. Bolmasa ana ýoluňyz. Men çaga onda bir maslahatlaşaýyn Ependi aga bilen. Ependi agany Maslahatlaş Ependi bilen. Ependi agany bir göreli onsoň geläýeris. Hawa onsoň geläýeris. Kim bilen maslahatlaşsaňam size aýratyn köşeg-ä ýok. Ýok bir ýaş mal bir gözümiziň ýetip duran maly boljakdy araý, şeýle. Şoň üçin aýtýan enesi bilen alýaň. Enesi bilen, enesi bilen. Ene. Al enesi bilen. Ýok, köşegini aýratyn köşeklerini. Ýa Bir beýdip. köşek bolsa bolar, hemmesi köşegi bolmaz. Sen Hawa. bar maslahatlaşyp gel, kim bilen maslahat? Han maslahatlaşyp gelersiň. Bolýar. Bolýar, ýöräliň oglum. Ýöräliň, ýöräliň, ýöräliň. Han pikiriňizi özüňizem Hawa, jemläp özüňizem birden bir jemläň, neme çara. baraýyň o ýere. Men pikirim bar. Hawa. Köşeklerini berer diýseň habar edäýiň. Köşek Hawa, ýok edäýiň. diýdim saňa. Hemme köşek. Ýok, hemme köşek. Bolýar ýok. maslahatlaşyp Bir köşek geler. bar. Maslahatlaşyň sen. Bolýar. Bolýar, bolýar, bol, bol. Geler biz hökman geler. Beýle köşek näme? Köşek bor-da köşek. Näme, Arkydyň näme munam, köşek? munam arkydyň. Hey, bar. Menden o kaka. Ana, şo mal aljak adam ony derrew O men alýar. muny döwürdük galdyryp bilmersen muny kaka. Aslynda oglum şuny bar-a, ine goňşymyz Aşyr baýlar sorap otyr. Ogluny öýerjek bolýar. Ine şolara berer, bolar duruberer. Gep tamam wessalam. Şular mal alsa hadi menden.